Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Vel akıbetu lil muttaqin. Esselatu vesselamu ala eşrefil enbiyai vel murselin. Vel evliyai vel ulemai ve şuhadai ve salihin. El cemaatil muslimin. El hazirin vel gaibin ecma'in. Ve erhamna ma'hum ve ahşurna minhum. Ve ahşurna ma'ahum. Bir rahmetike erhamer rahimin. Bismillahirrahmanirrahim. Rabbi şirah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Esselamu aleyküm. Eziz, hormatly, gadyrdan musulman doganlar, Allaň myhmanlary, hormatly hajy agalar, häzir aýdarys inşallah, Pygamberimiz aga-inileri, muň ýalysam bar eken. Pygamberimiz doganlary, Pygamberimiz aga-inisi. Be. Muň ýalysam bar eken. Daşdan ýakyndan boýnumyza farz bolan juma namazyny uly jemagat bilen okap, köpräk sogap alaly diýen umytda gelipdiris. Allah Taala her bir eten ädimimize uly sogaplary berip, beýleki ädimlerimizi hem günälerimizi bagyşlagaý. Diňe biziňki däl, ummaty Muhammediňem günäsini bagyşlasyn. Halkymyzam, ýurdumyzam Beladan, beterden, howpdan, hatardan, görüner, görünmez, biliner, bilinmez jemi äpetinden, külpetinden, ot belasyndan, suw belasyndan, jemi äpetinden Allah öz penasynda özi goragaý. Hop, prezidentimizem muň ýaly bagtly durmuşda ýaşap durmaklygymyza sebepçi bolan prezidentimizem jany sag bolsun, başy dik bolsun, ilimiz üçin, ýurtumyz üçin tutup duran tutumly işleri rywajly bolgaý. Hemişe sag-aman bolup, ýurtumyzda şuň ýaly gowy işleri alyp ýörmek nesip etdi. Hop. Kurany Kerim. Bismillahirrahmanirrahim. Inne iddeteş şuhur indallahi isne aşara şehren. Hop. Allah Taalanyň huzurynda aýlaryň sany 12-dir diýip Allaň huzurynda aýlaryň sany 12-dir diýipdir. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden hadis. Bismillahirrahmanirrahim. Ekrimu şehrallahil muharram femen ekremel muharrama ekremehullah taala bil cenne ve neca minen nar. Sadaka Rasulullah. Allanyň aýlaryndan bolan Aşyr aýyny sylaň. Haýsy bir adam Aşyr aýyny sylasa, Allah ony sylajak jenneti bilen we dowzahyndan gorajak diýipdir. Sylaň Allaň aýy bolan Aşyry. Aşyr aýyň arapçasy Muharrem eken. Muharremul Haram. Muharremul Haram. Haram aýlaryndan dörtüsi bar. Ha? Üçüsi bir ýerde gelýär, birem aýry gelýär. Zulkada, Zulhijje, Aşyr, ha? Kuran aýy, boş aý, Aşyr aýy hem Rejep aýy gelýär. Haram aýy. Haram diýse, haram. Näme haram? Haram aý. Estagfurullah. Aýyňam halyny haram bolýarmy? Öňem aýdypdyk. Haram, Mesjidül Haram. Mesjidül Haram o ýer ýüzünde iň uly mesjit näme haram mesjitmi? Mesjidül Haram. Hı? Hormaty beýik. Haram işleri etmek bolanok. Haram işleri etmek bärde dursun, pikiriňem getirmek bolanok. Ana, öňki araplarda, öňki araplarda İslam soňky gezek gelmezinden öň, şeý diýýärdi. İslam gelmezinden öň diýsek, o İslamdan ýakynda geldi mine diýjek. İslam Adam aleyhisselamdan gelýär ahyr. Ondanam öň bar. Haw, ondanam öň bar diýen näme? Ondanam öň bar. Käbe ahyr diňe Adam aleyhissalama salam däl ahyr, ha? Käbeni birinji salyşy İsmail diýen perişde salam. İsmail diýen perişde. İbrahim aleyhissalam ogly İsmail däl, İsmail diýen perişde salam. Onu eşdendirsiňiz, ha? Beni Janlar ýerde bozgunçylyk edenden soň perişdeler gelip şulary ýok etmek üçin gelen perişdeler ýerde galyp gidip hawa ýada düşdümi ýokmy? Hä? E tekrar bolaýsyn ýada düşmese. Ýerde bozgunçylyk etdi Benijan, jynlaryň taýpasy ýerde bozgunçylyk etdi. Ady haram zat bolsa etdi. Hudaý Taala soň ahyry Allaň ady iň soňky ady Esmaül Husnanyň içindeki iň soňky ady Sabur. Ha, Sabur ady. Allah Taalanyň iň soňky ady-da. Şu dereje sabyrly, o çyda, çydap biler ýaly bolsa çydaýar Allah-da. Allah da. Adam aýdýardy, adam bu adam ýer göterip bereýin muny diýýär-de. Ýer göterip bereýin. Ady günä bolsa bada şonda-da. Ady günä bolsa ogurlyk, jümrülik, ýalan, gybet, töhmet näme bolsa ba ýer göterip berýär ýöne-de. Allah Taala şondanam sabyr etýär-de. Şonjam çydap e, bir bir wagty bardyr gel biraz sabyr edäýin diýip Allah. Sabur. Sabyr etdi etdi. Tobasyna gelmedi. Perişdelerini iberdi. Uruş perişdeleriniň ýaşulusyna adyny Ismail diýen ekenler. Uruş perişdeleriniň ýaşuly, komandiri bar. Uruş perişdeleriniň ýaşulusy Ismail eken. Ana şu Ismail geldi, özüni leşgeri bilen geldi-de, ýaňkylaryň hemmesini ýok etdi. Soň yzyna gitjek indi. Yzyna gitjek bolsa asman ýapylyp galdy. Ýer boş durmasyn ahyr diýdi. Ses geldi. Şu ýerde ýaşap duraý diýip, elini okalady. Ismaýylam ýere seretdi-de, elini eý Allah diýdi, sen ahyr adyňyň birisi El-Adyl. Allaň adalatly ahyr, ynsaply. El-Adyl diýen adyň bar. Menem Beýtil Ma'mur, Beýtil Ma'mur, perişdeleriň Käbesi. Käbäge oçurdym gelip durdy. Indi men Käbäde oçurta geçirip goýberse, perişdeleriň ýaradylyşy haçan? Perişdeleriň ýaradylyşy. Hiç kim bilenok ony. Perişdeleriň ýaradylyşy o 70-nji ýyl ýaratylmady ahyr o. Perişdeleriň ýaradylyşy o aňyrda o. Ýaradylyşyndan ta kyýamata çenli bir gezek oçurt ýetýän eken pahyrlara. Ýaradylyşyndan Allaha şükür, Allaha şükür, he? Ýurtumyzda Allaha şükür prezidentimiz ýaşasyn. Haçan isleseň git bilen haja. Puluny tap gidiber. Oçurdan garaşyp oturma. Allaha şükür prezidentimiz jany sag bolsun. Ýene kommersiýa açyk goýupdyr, gidibermeli. Hökümete ýazylsaň 2 ýylda, 3 ýylda gelip dur. Indi o pahyrlaryňky ýaradylyşyndan ta ahyr zaman bolýança bir, bir gezek gelýän eken. O şurada ötüp gitdimi soň ýok. İsmail näme diýdi? Ey Hudaý özüň ahyr insaplysyň ahyr, adylsyň ahyr diýdi. Biz hem oçurtymyz geçip gitse diýdi. O sana başga oçurt bolmasa diýdi. Nähili boldy biziňki diýdi. Ses geldi. Beýtil Magmuryň üstüne gün geldi. Beýtil Magmuryň üstüne gün geldi. Aşaka Beýtil Magmuryň kölegesi düşdi. Çyzyp al diýdi. Çyzyp aldy kölegesini. Ýokardanam näme, näme diýen oň adyna? Asmanda uçup ýören daşlardan birini iberdi. Hä? Birini iberdi. Ana, nätdi? Käbeni saldylar. Birinji salynyşy Käbe. Ana, Beýtil Mamuryň filialyny ýasadylar. Birinji gezek Käbäniň ýasalyşy. Ana şu ýerde al tawapyňy ediber şu ýerde diýdi. Ana buna aňyrda näçe wagtda bir gelýän bolsa ana bärde tiz-tiz ediberýän tawapyňy indi ana. Ana ýagşy. Aňyrsyna geçip oturmaly. Haram. Hormatyny saklamaly, hormatyny ýerine goýmaly aýlardan biri Aşyr aýy. Araplaram aňyrky aýlarda hemme ýylyna sekiz aý urşup gezýän eken. Ýylyna sekiz aý urşup gezýän eken, ýöne dört aýda uruşmak bolanok. Hormatyny ýerine goýmak, hormatyny ýerine goýmaly aý. Hormatyny ýerine goýmaly aýa. Bizlerem goýbermeli, diňe araplar däl. Ha? Hormatyny ýerine goýmaly aý. Ana, kimde kim Aşyr aýynyň hormatyny ýerine goýsa, Allah Taala näme diýdi? Allah Ekremehullah Taala bil jenne öz jenneti bilen sylajak we dozahyndan gorajak diýdi. Ana, indi hormatyny nädip ýerine goýmaly? Bir hadys aýdarys. Öňem eşiden bolsaňyz, tekrar bolar. Öňem aýdypdyk. Hop, men sama awwala yawmin minel muharram vel aşiru minhu vel ahiru minhu ben Allahu Teala lehu fil cenneti selasune medine. Aňyrdan okapdyk, ha? Ýene tekrar bolar. Hawa. Kimde kim, kimde kim Aşyr aýynyň öňünden bir gün arazasyny tutsa, Tutduk ahyr elimizden geldiginden ha. Ýylyň soňuny, ýylyny, ýylyň başyny tutduk ahyr. Aşyr aýyň soňun, aşyr aýyň öňünden bir gün tutsa, 10-njy gününem tutsa, nesip etse 10-njy güni geler ahyr. Ha, öňümizde ha. Nesip etse. Diňe bir gün tutmana bolanok, mekruh diýipdiler. Aşyr aýynyň onunjy gününi bir birje güni tutmana bolanok. Ýa dokuz-onyny goşup tutmaly, ýa on-on biri goşup tutmaly. Birje, birje güni tutmana bolanok. Nemelere, Musawilere ogşamaslyk üçin. Musawilere şu meňzemeşlik üçin birje günü tutmana bolanok. Ýa dokuz-on, ýa on-on bir. Dokuzy, ony, on biri 23-nji, 24-nji, 25-nji oktýabrlara deň gelýän eken. Kimde-kim Aşyr aýynyň öňünden bir gün tutsa, onunjy çislasynam tutsa, ahyryndanam, soňundanam bir gün tutsa, Allatagala ol adama jennetden bir jennetden bir paý berer, ol paýy 30 30 jaýa deger diýipdir. 30 uçastka. 30 sany uçaska. Jennetiň içinde 30 sany ýerde uçaskasy bolar eken şol adamyň. 3 gün tutan üçin. 3 gün tutan üçin. Başyndan 10-njy gün ahyrky gün kimde kim tutsa jennetden bir paý berer diýipdir. Şu paýyň paýynyň içinde 30 sany uçaska boljak diýip. Her uçastkasynda bir köşgi boljak diýýär. Her köşgüniň içinde bir spasy boljak diýýär. Ýa 30 spasy boljak diýýär. Her spasy bu dünýä meňzeşirak diýipdir. Şuň ýaly giňmiş-de. Şuň ýaly giňmiş. O. Ve ma fiha her uçastkanyň içinden her uçastkanyň içi bir derýa akyp geçjek diýýär. 30 sany uçastka bolsa, hersini içinden ine az bir yerden uçastka aljak bolsaň 16 sot o gowy eken ey. Ýok saňa ýapyň boýundan beräýeli sel ulaldyp o 24 seňki 32 bolaýsyn diýip o o ýaman gitdi bu begenip ha Indi 32 däl-de 1 gektar gözüň öňüne gelsin. Göz öňüne gelsin 1 gektar. Indi içinden derýa geçjek muny. A 1 gektar bolmasa derýany sygdyryp bolmasa onuň içine. İçinden derýa geçjek. Minel eşşar vel enhar ve serir. Indi 30 ýerde uçaska bolanyň peýdasy ne? Mesela ine oturanymyz köpmi şäherli. Şäherli adam uçaskany kän oňarmak gyrak bolar. Ekmeli ahyr oň. He? Diňe gowy şey goýsaň bolar. Baryp aýda bir gezek habaryny alyp, o içinde miwe mestan etmeklik üçin üstünde bolmaly. Ýeri ýer etmek üçin ýer bolmaly diýe. Seniň hem eliň degenok. O. Uklasy gelen bolsa bagyşlaň. Senem ýeri ýer etmek üçin wagtyň ýok. Oňa Allah Taala näme? Hur, gylman, wildan berjek diýýär. Hyzmat etmek üçin, ýa ýeriňe seretmeklik üçin hyzmatkaram berjek diýýär. Diňe baryp gitseň bolany. Baryp oturyp gidip naharyny iýip gitseň, 30 sany bolsa günde birine barsaň, 30 sany aýlanyp gezibermeli. Fi işetin raziye diye. Hudaý Taala Kurany Kerimde fi işetin raziye. E, Allah bir bir emellep bir cennetine girip alsak ýüzünem görkezse cennetde cennetde her kimiň öz islän pasly bolýar diýe. Öz islän ýaşaýşy bolýar diýe cennetde. Meselem hemme adam bir pasyly gowy görmeýär. Käbir adama tomus ýakýar. Käbir adama gyş güni Rak garyň üstünde jakyrt-jakyrt edip ýörseň, hä? Ýarpaklarynam ýygnap içine kerçke taşlap ýakyp goýberseň, tüssesinde otursaň, hä? Gepiň gysgasy her kime tomusda suwa düşüp ýörseň, her kime bir zat. Bir adama küýz ýakýar, ýapragyň düşüp durşy, sap-sary bolup agaçlar. Bir adama baharmy, ýazmy? Özüňi ýaşaýyş näme isleseň bir adama bir adama näme ýakýa bagyň içinde oturyp guşlaryny saýrada oturmak ýakýa. Ömür boýy obada gezen adam goýsaňa diýe hökümet jaýyndan bir dört komnatly bolsa diýe video görüp ýatsaň şondan gowusy ýokmy näme diýe. Her kime bir zat ýakýa. Şu köňlüňe ýakan zat bolýa diýýär. Köňlüňe ýakan fi aýşetin razyýa. Özüň razy bolýan hylysyndan. Saňa ne näme ýaksa şondan berýär saňa. Şu ýaksam ýakmasam saňa tomus diýip ýok muňa zat. Tomus ýakýarmy saňa tomus, gyş ýaksa saňa gyş. Jennet göz öňümize gelse diňe bag görünýär göz öňümize. Jennetde gyşam bar, garam bar. Ylaýym şu aýdylan zatlar nesip etgeý bize. Dym bolmasa 3 günde tutmak ýene başga bir hadysda bar. Başga bir hadysda Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellemden Abu Hureyre'den riwayat we Mucibe Bahriye diýenem riwayat edipdir muny. O, razyýallahu anhu. Sum minel hurumi wetruk diýip, üç gezek üç barmagyny görkezipdir. Üç barmagyny görkezip, üç gezek şeýdipdir. Mujibe Bahriýe üç gezek maňa gaýtalady şeýdip diýipdir, üç barmagyny görkezip. Sum minel hurumi wetruk. Sum minel hurumi wetruk. Sum minel hurumi wetruk diýip üç gezek üç barmagyny görkezip Üç gününi tut, soň taşlaýdym bolmasa sen diýipdir. Dym bolmasa üç gününi tut, soň taşlaý sen diýip üç gezek aýtdyr. Üç gezek aýdan bolsa, üç barmakynam görkezip aýdan bolsa bir zat bardyr da, ýa dym bolmasa, ýa 30 uçastkadan neme galyp gitme sen diýendir da pahyr. Ha. Aşyr aýy. Aşyr aýy Hezreti Omar razyýallahu anhu özi halypa bolandan soň bolan wagtynda özi halypa bolan wagt pygamberimiz dünýäden geçdi indi. Hezreti Omar halypa bolan wagtynda Ýemene sahabalardan birini hakim etip ýörüpdir. Wali, hakim. Ýemene bardy, birazcık işledi, soň karary ibermeli. Patyşadan karar gidýär häkime. Hawa. Şuň ýaly kada çykdy, täze kadany şoňa ulan diýip iberipdir. Ol adamam näçe wagtda barany belli däl. Bardy, haty aldy, soň yzyna gaýtdy hat. Olam haçan geleni belli däl. Haty açyp oksa, Eý, Emirül Müminin, Hatyňy aldym sag bol, elimden geldiginden aýdan zatlaryňy etip başladym, ýöne bir haýyş, bularda diýipdir, bularda Ýemeniň halkynda, bularda diýipdir senenama bar eken diýipdir, senem hatyň haçan çykany belli däl diýipdir, menem hatym haçan barjaky belli däl diýipdir, bir sene tapsaň, senem bir sene ýazyp goýberseň diýipdir, senenama, kalendar diýi. Bir senem bir sene ýazsaň senenamamyz bolsa diýipdir. Hezreti Omara. Olsun Hezreti Omara ýa haty okap görüpdir-de, be, dogry aýdýar diýipdir. Olarda bolsa näme üçin bizde bolmasyn diýipdir. Isawilerde bolsa, Musawilerde bolsa, butperezlerde bolsa hemmesinde bar. Öňden gelen senenamalary bar. Bizdenem bolmaly ahyr diýip sahabalary ýygnapdyr. Hany maslahatlaşaly. Bir, bir senenama düzmeli. Hawa. Hany nädip düzeli? Hawa. Ey, biri aýtdyr. Bu. Pygamberimize bagly zat bolandan soň Pygamberimiz ölen gününi alaýaly diýipdir. Pygamberimiz ölen gününden senenamamyzy başlaýaly diýipdir. Äý ýak diýipdir. Gata görmeň-dä diýipdir. Bu senenama bir zat başlanjak bolup dur diýipdir. Munam ölen gününden alyp başlasaň diýipdir. Haw, ýylyň başy Kalendary eliňe alsaň, Pygamberimizi ölülik ýadaňa düşse, uly ýitgi, hemme gaýgy, ýylyň başy gaýgy bilen başlar ahyr diýipdir. Eý, gaty görmeseňiz-ä dogry gelenok diýipdir. A dogry, dogry, hemme dogry, dogry. Indi onda nämeden alaly? Pygamberimize pygamberjik geleninden alaýaly diýipdirler. Bir kişi, ana tapdyň ahyr, ana tapdyň. Hezreti Omar ýenem ýere seredipdir. Gaty görmeseňiz diýipdir, pygambere pygamberçilik gelen wagtynda Hezreti Omar başyndan girmedi ahyr, ha? Pygamberimize pygamberçilik gelen wagtynda diýip bir ýere seredipdir. Pygamberimize pygamberçilik gelen wagtynda diýip ýere gözüni ýaş aýlapdyr. O döwürde näme? O döwürde özüni gyzlaryny ar-namys bilip dirileýin gömüp ýördüler. E şu zatlar bir ýadyma düşse diýipdir. Şu zatlar ýadyma düşdi. Ýa aglasym gelýär, ýa gülesim gelýär diýipdir. O döwürler ahyr diýipdir. Bir Hudaý tapmasaň diýipdir. Hudaý tapmasaň maňa, Hudaý tapmasaň diýipdir. Hawa, ýolda, kerwende, kerwende gidip barşyna, kerwende gidip barşyna Togtaňa, togtaňa, eý, şonça ýol git. Waý, waý. Hudany alman, almandyr sahyr. Ýatdan çykyp gitdi Huda. Waý waý, bamy kimde huda ba? Kerwende hiç kimde huda ýok. Waý waý, indi nähili bolýa ýolumyz ahyr? Hudaýsyz çykyp dursa indi waý waý. Diýip, özleri gumda. Diňe çägeni özünden bir zat ýasap bolanok. Bir açyk un bar eken. Satylmana un bar eken. Ýaňky undan düýeň nemesine, süýdüne garyp, ýaňkyndan bir but ýasap, hawa, eňilip-eňilip bolup, hawa, ýene bir ýere goýup, ýene hudaýsyz biri geçse, şondan peýdalanar diýip goýup ýaňkyny gitdiler ýaňkylar. Kerweniň soňundagam alyp, baý bu başga biri iýip gidende özümiz iýäýeli diýip alyp iýipdir. Şu zatlar ýadyma düşse gülesim gelýär men diýipdir. Öz gyzlarymyzy özümiz dirilen gömelligimiz ýadyma düşse aglasym gelýär men diýipdir. Bu başga zat tapaýaly diýipdir. Şonda Hezreti Alynyň maslahaty bilen, eger-de gaty görmeseňiz diýipdir, men bir kelleme gelen zatda eger-de gaty görmeseňiz diýipdir, bir zady başlanyşyny aýtjak bolup, bir zady başlanyşy, senenama başlajak bolup dur ahyr. Bir zadyň başlanyşy, bize bizem diýipdir, bir zadyň başlananyndan nemetsek, başla ahyr, nämeni başlaly? Diýse men bir tapaýyn. Başla ahyr diýse, Şonda diýipdir, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem göçenden başlasak ne ederka diýipdir. Pygamberimiz göçenden başlasak diýipdir. Göçmek, hicret. Hicreti, hicreti tebliğ getirip çykardy diýipdir. Tebliğ, dini düşündirmek, dini düşündirmek, dini ýaýmak. Dini ýaýmak üçin göçmek döredi diýipdir. Many çykdymy? Dini ýaýmak üçin göçmek döredi diýipdir. Hicret döredi. Dini ýaýmak üçin. Hijretem dini ýaýmaky ýogurdy diýipdir. Bu düşünsek düşüneli, ýöne Hezret Alynyň gepi belkim soňrak çykar. Belkim soňrak, bugün bolmasa ertir many çykar. Hezret Alynyň gepi. Ana ondan çykdy diýipdir. Hijret O döwründe göçmek bady bir zat bir bir şäherden bir şähere göçmek dinini etdirmeýänlik üçin. Dinini tutdurmanlyk üçin. Häzir ýok ahyr. Häzir hem bar hijret. Häzir hijret näme? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis El muhacir. Men hajere men halla. Hijret ediji näme? Hijret ediji kim? Allany gadagan eden zatlaryndan gaçmak. Allany gadagan eden zatlaryndan göçse, Allany gadagan eden zatlaryndan köçse, gaçsa, muhajir şo. Hijret eden şo. Ýaňy ýakynda geçen alymlardan biri aýtdyr, Adam öýündem hijret edip biler diýipdir. Tülüzür duran jaýdan tülüzürsiz jaýa göçsem şoňam hijret diýipdir. Tülüzür duran jaýdan tülüzürsiz jaýa köçsem hijret diýipdir. Näme? Telewizordan hemişe sogap zady beribermeýär ahyr. Şeýlemi? Telewizordan hemişe açanyňdan sogap zat bolubermeýär. Alaýda käbir kanallary goýsaň. Hudaý saklaga käbir dostlarymyz käbir kanallary goýupdyr, he? Maşgalasy bilen görüp oturyberýär. Hudaý saklaga. Dym bolman diýende şundan göçseňem göçdüň. Ana ýylyň başy, ýylyň başy, ýylyň başy, ýylyň başy aşyra goýdular. Hezret Ali kerremallahu weçhini maslahaty bilen Hezret Ali kerremallahu weçhini maslahaty bilen göçmek diýen zat döredi. Göçeli diýdi. Biziň hem ýylymyzyň başy Aşyr, ýylymyz başy aşyr. Her aşyr aýy gelen wagtynda adam nätmeli eken? Bir oýlanmaly eken. Menem göçdümmi, göçüp ýörünmi diýmeli eken. Menem göçdümmi, göçüp ýörünmi? Many çykjak bolýam ýokmy? Menem göçdümmi, göçüp ýörünmi? Käbir günamdan men göçdümmi sogapa garap? Käbir günamdan, käbir ýaramaz endigimden köçdümmi ýokmy? Ana, Hezreti Alyň maslahaty bilen göçmek döredi. Hezreti Alyň maslahaty bilen göçüş, göçüş. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem göçen wagtynda kim bilen göçdi? Abu Bekir Siddik bilen göçdi. Abu Bekir Siddik bilen göçdi. Bismillahirrahmanirrahim. Innallaha yetecella linnasi amma ve yetecella ala Ebi Bekrin hassa diýipdir. Peygamber sallallahu aleyhi ve sellem. Allah Teala öz tecellisini öňe çykarar. Allah Teala ýörite hemme adamlaryň kalbyna sereder diýipdir. Umumy ýagdaýda. Inşallah, inşallah. Selamun kowlan min Rabbir Rahim diýen aýatyň tefsirinde aýdýar. Selamun kowlan min Rabbir Rahim diýen aýatyň tefsirinde aýdýar. Kyýamat kaýym bolsa, jennetileriň üstüne Allah gelip Selamun aleýkum diýjek. Jennetileriň üstüne Allah gelip, Selamun aleýkum diýjek. Bu sylaglardan bir görnüşi. Jennetiň sylaglary köp. Biraz doýuşandan soň, biraz miň ýyllardan soň Allaň özi geljek. Amma umumy bolup. Hemmä bir geljek. Hemmä bir geljek. Inşallah bu zatlary bizem nesip etgeý. Iň soňunda, iň soňunda, ana indi umumy ahyr. Iň soňunda bu zat nesip etgeý hemmemize. Iň soňunda Allah her bir adam bilen ýeke-ýeke dirdarlaşjak. Allah, iň soňky derejesi bu. Ýeke-ýeke didarlaşjak. Ana, Pygamberimiz näme diýýär? Allah hemme adama umumy tejellisini ýagdyrjak, hemmeni ýürekine oturjak, umumy. Ýöne Ebu Bekire has özüne aýratyn seretjek diýýär. Abu Bekire, Näme üçin? Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, Ýer ýüzünde, ýer ýüzünde bar musulmanlary, şu döwürde ýaşan musulmanlary, Abu Bekiriň döwründe, Pygamberimiz döwründe, ýer ýüzünde bar musulmanlary ýygnap, imanyny terezini bir ýanyna salsaň, Hezreti Abu Bekiriň terezi, Hezreti Abu Bekiriň imanyny terezini bir tarapyna salsaň, Abu Bekiriňki agyr geljek diýýär. Indi gutarmady häli bu. Hä? Abu Bekriň şu dereje imany güçli, ýer ýüzündegi bar musulmanlary ýygnasaň, Abu Bekriň imany güçli boljak. Şuň ýaly zaman geler diýe. Şuň ýaly zaman geler diýe. Adamlar günah etmeden, günah etmeden hiç çekinmez. Günah diýen zatdan hiç çekinmez. Şuň ýaly zaman geler diýe. Günah etmeden hiç çekinmez. Hudaý saklagaý. Gaýtam günasy bilen günasy bilen buýsanar. Baý düýn üç şüşeni nemet daşadym. Bilindirenok. Ýok. O plan bir käsede neme diýme üç şüşede. Ho eden günasy bilen buýsanýar adam. Ýa pylanyň puluny urkalanyny, pylanyň zadyny iýenini düýn bir paçka berip goýberdim, içinden üç sanysyny alyp galyp bilmedi. Be, düm samsyk eken-eý, be, haýran galdym-eý men-eý. Üç sanysyny al, üç sanysyny alyp galdy, bilmän galdy şo. Diýip begenip aýdyp otyr. Üç sanysyny al, o kişiniň hakyny iýdiň sen ahyr. Ertir çagalaryňa iýdirjek o zady. Bir gün näme bolýa? Haram iýen çaga näme bolýa? Şuň ýaly günaly zaman geler diýipdir. Hudaý saklaga indi bärsini Hudaý saklasyn, bärsine gara. Adam zinany köçede eder diýe. Hudaý saklasyn. Köçede eder diýe zinany. Köçede zina, zina eder diýe. Şu döwrüň alymam, şu döwrüň alym kişisi gelip goý diýenok. E şuny diwardan aňryk geçäýseňizle, diwaý diýe diýe. Diwardan aňryk geçäýseňizler şuny aňyrda ýadaýsaňyzlar diwaý diýe diýe. Şul adamyň sogaby, şul adamyň sogaby Abu Bekiriň sogabyndan 40 esse güýçli bolar diýe. Estagfurullah. Estagfurullah. Şuň ýaly zaman gelse, şuň ýaly zaman gelse, günadan saklanmak kyn bolan wagtynda günadan bir emelep saklansaň, Abu Bekiriň sogabyny aljak, alsa boljak eken. Ine näme diýýär? Lew kuntu muttahizan min ummati halilan ittahastu Aba Bekrin dep iň soňy Welakin Abu Bekr ahi we sahibi diýe. Şeýle gutarýar. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýdýar. Eger-de maňa rugsat ýok, kana sen özüňe bir halil saýla diýse, halili Hudaý Taala saýlaýar. Kana sen hem bir özüňe, men özüme Ibrahimni halil edip aldym. Indi sen hem bir özüňe bir halil saýla diýse, Abu Bekri özüme halil edip alardym diýipdir. Ýöne ol Abu Bekir meni doganymdyr, doganym diýip, agaýnym diýip dur-da. Meni doganymdyr we dostumdyr diýipdir. Ýoldaşym, dostumdyr. Gowakdagy ýoldaşym. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem, ana ýoldaş diýen, dost diýene geldi. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem aýtdy, bir gün Çykyp daşa, daş tarapa seredip, hiç kim ýok. Çöl tarapa, gum tarapa seredip durup, iskäpdir diýip, ýüregini dolduryp çekipdir-de, bir agaýynlarym, doganlarym bir göresim gelýär diýipdir. Ýanyndaky sahabalar aýtdyr, Haw, bizine ýatma diýipdir. Bizem doganyň näme diýipdir? Ýok, siz diýipdir, dostlarym, ashaplarym diýipdir. Siz sahaba ahyr diýipdir. Ha onda agaýynlaryň kim diýse, häli bir wagt geler diýipdir. Meni umuman görmedik adamlar diýipdir, maňa şu dereje wepaly bolup ýererler diýipdir. Sünnet diýse, Dişleri bilen, dyrnagy bilen ýapyşar diýipdir. Dişi dyrnagy bilen ýapyşyp, sünnet diýse, amal etjek bolýar, şol adamlar meni agynlarym diýipdir. Men şolara diýipdir, howzuň boýunda garaşaryn diýipdir. O sen olary görmeseň diýipdir. Olar seni görmese, o sen olary nädip tanajak diýipdir. Ahyr diýipdir, siz diýipdir. Bir sürü atyňyz bolsa diýipdir. Bir sürü atyňyz bolsa. Şonça atyň içinde maňlaýy sakar bir at bolsa diýipdir. Tanap alyp bolarmy diýipdir. Maňlaýy sakar at bolsa, derhal şu meňki şo diýip tanap alyp bolarmy diýipdir. Hawa diýipdir. Şonda diýipdir, menem özüm ymmatlarymyň diýipdir, täret eden ýerlerinden täreti ýaldyrap duran, täret eden ýerlerinden agzalary ýaldyrap gelýär diýipdir kyýamatda diýipdir. Howzuň boýuna gelen wagtynda diýipdir, ana-ana geldi biziňkile geldi diýip aýdaryn diýipdir. Ylaýym howzuň boýunda pygamberimiz bizem garaşgaý. Ana-ana geldi biziňkile geldi diýgeý. Ana Hemmesini açyp geçmedik. Ýer Arş, kürs, lewh, galam, Adam, Hawa, behişt, arwah, ýer, asman, on zat ýaradylan aý bolany üçin On zat ýaradylan aý bolany üçin, ana, ýaradylyşyň başy bolany üçin maslahat bilen näme? Aşyr aýyny goýdular, ýylyň başy edip. Hawa. Eşitmedik dostlarymyzam aýdaýmaly dym bolmasa. Ýer, ýerem ýaratyldymy ahyr? Hä? Şu aýda ýerem ýaratyldy. Arş, kürs, lewh, galam, Adam, Hawa, behişt, arwah, janlarymyzam şoň şoň içinde. Ýer, asman. Dym bolmasa, dym bolmasa, ýeriň hakyny tölemek üçin bir gün arazasyny tutmaly eken bu aýda. Ýeriň üstünde jaýymyzam şoň üstünde, işimizem şoň üstünde, bagymyzam, gepiň gysgasy hemme zadym şoň üçin üstünde. Dym bolmasa ýeriň hakyny tölemek üçin bir gün arazasyny tutmaly eken-de. Eşitmedik adamlar, oý sen ahyr dym bolmasa ýeriň hakyny töle, üstünde ýaşa, ýa bolmasa göterip ýör. Göteril, o ýokarrakda ýör, tölemejek bolsaň diýip. Kim ýöräp biler? Hiç kim ýöräp bilmeýär. Ha. Ha. Men istawa ýawmahu fa huwa magbun. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem hadis. Hawa. Öňem aýdypdyk. Haýsy bir adamyň iki güni deň gelip galsa, iki güni deň gelip galsa, näme? Zyýan çekiji, puşman bolujy. Ýa bolmasa, Bakara süresinde üçünji aýat, Özünde baryndan berýän adamlar muttakylardyr diýýär. Takwaly adamlar, özünde baryndan. Köçmek diýdi, göçmek diýdi, baý, hä? Ýylyň başy, göçmek aýy. Özümiz göçen bolsak birinjiden özümiz göçeli günamyzdan sogabymyza garap. Özümiz göçen bolsak özümizdegi bar zady birine datdyraly. Özümizdegi bar zady birine datdyrmak üçin baý ýadyna sal, salmak üçin gelýän eken baý. Ö başga birinem. Fi sabilillah diýen ýa hem men okap ýetişmedik. Hezret Ali fi sabilillah diýen ýerini düşündiripdir. Hudaý üçin diýen zady Hudaý üçin näme etdiň bu gün diýse, Hudaý üçin namaz okadym. Ýok, namazy özüň üçin okadyň sen. Hudaý üçin diýse, Hezret Ali näme düşündiripdir? Özüňden başga bir adam üçin bir zadyňy paýlaşsaň, Hudaý üçin diýen zat gelip çykýar diýipdir. Özüňden başga bir adam üçin, özüňden başga bir adam üçin sende bar zady paýlaşmaklyka. Biziňki kyn-da bu zat. Çykarmak kyn, çykarmak kyn. Hökman däl puldan ahyr. Hökman däl. Onda onda aňsat eken. Hökman däl puldan. Aglaş diýseň aglaşan ýöne pul soramasaň olam diýipdir. Hawa. Hökman däl pul pul sorap duranok. Pul sorap duran özüňde bar zatyňdan. Namazyň bar. Senem bilmän öň arak içen bolsaň, sen taşamany praktikasyndan geçdiň, ýene birine taşapdyr. Öň bilmän birine hakyny iýdiň, toba etdiň. Iýme diý. Meni boýnumdan geçdi bu zatlar, praktikamdan geçdi. Ana Pylan zady iýip goýdum. Ana öýden şonda çyksaýja bolup gitdi. Ana oglum şoň ýaly boldy, gyzym şuň ýaly boldy, aýal şuň ýaly boldy, ine şu özüm kesellek galdym. Gel sen, goý şuny etme sen diýip, başga bir adamy özüňdäki bar zadyňdan başga bir adama hödürlemek hem takwanyň nämesi eken? Takwa, takwa. Bakara suresi 3-nji aýat. Özünde bar zadyndan birine bermek. Birine düşündirmek, gel gaýrat et diýmek. Ana ýylyň başy göçmek. Geliň gaýrat edeli. Geliň, Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem Abu Jehiliň ýanyna 200 gezek baran eken. Gel gaýrat et, Hudany tany diýip. Biz bir adamyň ýanyna 200 gezek baryp bilmeýäs. Dym bolmadym diýende, soňky ulamalar aýtdylar, bir adamyň yzyna 2 ýyl düşmeli diýipdir. Bir tanyşymyz bar, bir tanyşymyz bar, ýaşy 70-80 däl, şiş-beş bilen aralaşyp ýör. Hä? Günde gel bir gaýrat et diýip, bir partiýa oýnaly diýip ýör. Hawa. Şony jübüňden pul çykar-da bir jumaga getir. Ha joş goýberseň her juma bir bir, bir kilo tüwi bilen hiç zat bolmaz ahyr. Her juma bir palaw ber ýaňkyga. Aldamak üçin, he? Her juma bir palawyny ber. Osunam getir. Puluny töläp. Juma hökman getir diýene bär däl. Isledik nemeňe, metjidiňe. Şeýdip bir üç aý etseň boldy, soň maňa palaw bişirmek gerek däl soň. Gaýrat et diýseň, aňryk barandan soň şu dereje begenersiň, şu eden çykdaýjyňa. Şu dereje begenersiň, wah, haýram şuny eden ekenim diýip. Bir adamy haramyny goýdursak, bir adamy getirip bilsek, bir adamy ogurlykdan alyp galsak, Hezret Aly näme diýdi? Özüňden başga bir adam üçin hem bir zat sarp etseň, harç etseň diýdi. Geliň gaýrat edeli. Gaýrat edeli özümizden başga bir adamam bir kölegemiz düşsün. Diňe özümiz diýip ýörmäli. Hop inşallah geçmän galsak Huda buýursa inşallah indiki aý e, indiki hepde ýadymyzdan çykyp gitjek bolsa bir hepde öňünden taýýarlamak üçin Bir hadys ok goýberin Abu Hureyre'den. Abu Hureyre'den. Hop, men vasa ala iyalihi ve ahlihi yevme aşura ve sallahu aleyhi saira sene. Haýsy bir adam Aşura gününde öňümizde gelýär, Aşura gününde. Ýani çislasyny aýtdyk ha. 10-njy çisla bolýar. 9-y, 10-y, 11-i özüňiz taparsyňyz ha. Haýsy bir adam Aşura gününde öýüne bir giňişgenlik etse, her dürli naharlar bişirdip, saçakyň üstüni bezäp, bir baýramçylyk ýaly öýündäkilere we öýüne bir zat alsa, Allah şol adamyň her gününi şol ýylyň ahyryna çenli giňişlikli eder diýipdir. Geçen ýylam edipdik ýadyňyza düşse. Ha? Bir zat almaly diýe öýe, ýa öýdäkilere bir zat almaly diýe. A dym bolmasa bir käsemi, bir jorapmy, ha? Hökman däl neme almak, u ulakan telewizor, bir metrlik telewizordan däl, ha? Hökman däl gymmat zat. Bir käse bolsam, bir çemçe bolsam, öýümizde bir zat alypmy? Näme diýýär? Ala iýalihi diýýär. Öýdäkini begendiripmeý. Dym hökman däl gymmat köýnek alyp bermek. Öýdäkini begendiripmi, öýüňe bir zat alypmy? Dym bolmadym diýende, öýüňdäki bir zady berip birine. A sende onusy bar. A dokuzy bilen hem oňuşyp bolýar ahyr. Onusy bar ahyr sende ahyr. Ber birine. Doganyňa ber. Günde et iýip ýören adamyň öýünde döwük käse mekruh. Ýene aýdaýynmy? Günde et iýip ýören adamyň öýünde döwük käse mekruh. Käsäniň çyzygy bar içinden. Bir ýerinde emes, iki-üç ýerinde çyzygy bar. Gap-gara bolup dur. Ýöne şondam täzesini nemede goýup, ýene şony ulanýar-da. Ber birine. Ber birine, dym bolmadym diýende eliňden gelse täzesini alyp ber. Dym bolmasa gysynsaň ber birine ahyr. Goý, günde et iýip, iýip ýören adam, günde et iýip ýören adamyň öýünde döwük käse bolmaly däl. Mekruh. Günde et iýmese oňa gepimiz ýok. Bir. Bir. Ikinjiden, 360 sany kimde kim şu aýyň başy, ýylyň başy 360 sany Aýatul Kürsi kimde kim oksa, ýylyň soňuna çenli beladan Allaň özi gorajak eken. Ýylyň soňuna çenli. Näme beladan? Içimizdäki nebsimiziň garşysyna gitmek üçin. Nebs belasyndan gorajak eken. 360 gezek kimde kim ýylyň başynda Aýatul Kürsi okasa, 360 gezek. Olam kyn däldir, nesip etse. A günde günde ondan okandam biraz zat bolup gitjek. Ýok, aý men 20-den okajak, men 30-dan okajak. Ha? Kimde kim? Tünejjina diýen salawat bar. Tünejjina diýen salawat bar. Hawa, Nariýe diýen salawat bar. Tünejjina salawatyny kimde kim müň gezek oksa, beladan goranjak. Aşura gijesinde, Aşura gijesinde Nariýany, Nariýany 100 gezek oksaň hem boljak. Beladan gorajak eken. Ahyry dawahum elhamdülillahi rabbil alemin. Mesele meselelerimizi sogapyndan öňinçe Muhammed Mustafa sallallahu aleyhi ve sellem bahşet. Dünyadan öten geçenlerimizi Allah Teala kime borçlu bolsak, kime Kuran okumaklyga borçly bolsak, kimi bizde haky bolan bolsa şolaň hemmesini bahş etdik. Ýurtumuzy, halkymyzy, prezidentimizi beladan, beterden, howpdan, hatardan, jemi äpet külpetinden Allah öz penasynda özi goragaý. Prezidentimiziň jany sag, başy dik bolsun. Şu ýerde ämin diýip oturanlarymyzy hormatyna kesellerimize şypany Allaň özi bersin. Şypany özi bersin, şypany özi bersin. Dertlere dawa bergeý. Kimiň maşakgaty müşgili bolsa, aňsat etsin özi. Kimiň karzy bolsa, karzyndan gutultyrgaý. Näme sorap ýören bolsak, ogulmy, gyzmy, perzentmi sorap ýören bolsak, kimde kim özüne ýar sorap ýören bolsa, ýarynam, perzentinem Allaň özi bersin. Günahlarymyzy bagyşlap, jennetine girizip, didaryny görkezgeý. Pygamberimiz sallallahu aleyhi ve sellem gämesine münüp, baýdagynyň teýinde durmak bizerem nesip etgeý. Diňe bizi däl, ymmaty Muhammediň hem günäsini bagyşlasyn. Eý Huda Beýik Perwerdigary Alem, hiç haçan nätsemka diýen sözi aýtdyrmagaý. Perzentlerimizi akylly huşly etgeý. Bagtly saadatly etgeý. Geljekde şulany bagtyna, tagtyna süýenip ýaşamak, buýsanyp ýaşamak bize nesip etsin. Ahyr dawahum enelhamdülillahi rabbil alemin. Hany Imam Esen? Rahmet gelsin Allah. Kabul olsun.